Türkmenistan dünýäniň iň bir ýapyk we basyşly ýurtlarynyň biri bolmanda galýar diýilip, Human Rights Watch guramasynyň dünýäde adam hukuklarynyň ýagdaýy baradaky täze ýyllyk hasabatyna aýdylýar. Düýbi Birleşen Ştatlarda ýerleşen guramanyň 18-nji ýanwarda çap eden raportynda Prezident Gurbanly Berdimuhammedowyň we onuň ýaranlarynyň jemgyýetçilik durmuşynyň ähli uğurlaryna kontrollyk edýändigi aýdylyp, hökümetiň häkimetler tarapyndan tasdiklanmadyk dini we syýasy garaýşlaryň ähli görnüşlerini doly gadan edýändigi bellenilýär. Hökümet medpuata berk gödökçilik edýär we garaşsyz synçy toparlaryň ýurda barmagyna ruhsat bermeýär. Onlarça adam zorlukly ýitirim edilmeleriň pidasy bolmagynda galýar. 2017-nji ýylda Türkmenistan Aşgabatda ýapyk binalarda we söwüş sunnaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlaryny geçirmek arkaly ýurdun öz tarapyndan girdilen izolasiýasyndan bir nemede bolsa ýyda çekildi. Ýöne şol bir wagtda bu hökümetiň söz azatlygy we beýlik hukuklary hassa köp çäklendirmegine getirdi diýilip 643 sahypalyk raportyň Türkmenistan bölüminde aýdylýar. 2017-nji ýyla sinedilen hasabatda geçen ýylyň fevral aýynda geçirilen prezident saýlawlarynda ähmiýetli syýasy bäsleşiň ýetmezçilik edendigi aýdylyp, Berdimuhammedowyň saýlawçylaryň 97,17%-iniň sesini almak bilen gaýtadan saýlanandygy bellenilýär. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň demokratik edaralar we adam hukuklary ofisiniň saýlawlara baha berýän missiýasy Türkmen saýlawlarynyň berk gödökçilikdäki syýasy gurşawda amala aşyrylandygyny, pluralizmiň we media garaşsyzlygynyň ýetmezçilik edendigini ýytady diýilip, raportda aýdylýar. Şeýle-de onda daşary ýurt media serişdelerine maglumat berýän aktivistleriň we habarçylaryň hökümetiň ağır alışlary bilen ýüzüýiz bolýandygyny hem üns çekilýär. 2015-nji ýylda galp aýplamalary bilen höküm edilen Azatlyk radiosynyň habarçysy Sapar Mehmet Nepetuliowyň 3 ýyllyk türme tutsaglygy dowam edýär. Geçen ýylyň iýul we noýabr aýlarynda bolan aýry başga 4 wakada nämälim adamlar Azatlyk radiosynyň habarçysy Soltan Açylywa güýçli basyş etdiler we oňa ölüm haýwatyny atdylar diýilip hasabatda bellenilýär. Gurama 2016-njy ýylyň dekabrynda bolsa Türkmen häkimetleriniň Azatlyk radiosynyň Daşoğlu welaýatyna habarçysy Hudaýberdi Allaşywy we onuň ejesini nas serişdelerini saklamakda aýplap tutsag edendigini ýatladýar. Olaryň iksem 3 ýyllyk şertli tutsaglygy höküm edilenden soň fevral aýynda azatlyga goýberildi. 2016-njy ýylyň noýabrynda bolsa Türkmen häkimetleri Azatlyk radiosynyň ýene bir habarçysy Röwşen Ýazmuhammedowa öz işini besetmese onu şertli tutsaglygy güýje girizmekde haýwat atdylar diýilip, hasabatda Türkmenistanda internetden peýdalanmagyň çäkli we berk döwlet kontrolunda saklanyp galýandygy aýdylýar. Galybersede raportyň geçen ýyla sinedilen synnyň umumy netijelerinde täsirli ýurtlarda, şol sanda Birleşen Ştatlarda artýan çydamsızlygyň dünýäniň awtoritar häkimetlerini gylawlandyrýandygy, şeýle-de demokratik döwletlerdäki immigrant we beýleki populist syýasatlaryň etnika azlyklaryň hukuklaryna uly howp awandyrýandygy bellenilýär.